Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerine rowaşyk ardy bodup, Türkmen we teleýaýlymyna aýdymlara öwürlen mukamlar atly gepleşigimde başlaýar. Şuňky gepleşigimiň mehmanlary Halipa Wasymy, Türkmenistanyň halk artisti Perwan Hamidow, ne Halipa tadan namy, Türkmenistanyň at gadanan artisti Öwet Orad Muhammedow, ne Ustad Gyjakçymy Spartak Atak. Şuňky gepleşigimde hoş gördük. Arkada prezidentimizin iyili döwlet geler bolsa atly kitabyny şey diýip belleýär. Türkmen mukamlary, Türkmen halkynyň şöhrat taryhynyň sadrýandyr diýdi. Ine şuňky gepleşigimizde de ine mukamlar dogrusyny, şu mukamlaryň içinden bir bölükler alyp aýdylýan aýdymlar dogrusyny o töhwetdeşligi der. Ine şuňky gepleşigimizde de ine Türkmen or halk sady or mukamlar başı şu dogrusyny esasy bir halipalamyň haýsy ugurda çalandygy, şu bir sadyň bir asyny ustadyň ilkinji salmagyny hem döremegini, şoň bir halipalardan gelýän gurrunlar bar. Bir şu sadyň bir düdümini, içiniň bir bölümini, şu sadyň gurrunu şu arada bir gurrunlary başladyk. O öwel halipa şol mukamlar başlaýyp çalýan ustadlamyň mullagada we ustadlamy dinle siz halipa hökmüne şol saz dogrusyny gurrunmuzy başlap berdiňiz. Şu mukamlar başı diýilen halk sagyny biziň şol türkmen halkyň saz medeniýetinde iň bir gadymy gelýän sazlardan biri. Mukamlar başı diýilen saz ol şeýle seretseň guruluşda aýdanam gaty kyn görnüşde ýazylan. Ondan görýän biziň halipalarymyz Türkmenistan halk başçysy Mulla Türkmenistan halk artisti Purlada şeýle ustadlyk derejede çalypdyrlar da şu sazy. Mehriban hem gahrman arkadamyz iyili döwlet gelir bolsa diýen kitabyny türkmen mukamlar barada giň işleýin bize gurrun berýär. Şeýle saz babatyny mukamlar başı öýren kyn saz, öýren çylşyrymdy, onu ýöne eliň alyp şo dutada çal bermeli diýilen saz ýa-da. Ýokmany suratda şo sazy ýetmek üçin bir näçe sazlar çalmaly. Biziň eşitişimiz boýunça şu sazyň adyna mukamlar başı diýilýär. Aýdym görnüşem bar eken Sarya diýerler. Biziň eşitişimiz boýunça şol Sarya diýilen aýdymyň ilkinji Purly Sary şoň kakasy meşhur sar başı şo şahenem garyp desanyň şoň goşgularyny şo ýa-da mukamlar başynyň sazyny alyp şeýit aýdymy düzüpdirdi. Ýa-da Sarya diýilen aýdym. Onun ilkinji ýerine ýetiren o täşmäden suhan ulanmar eken ýa-da. Ine şu öwet halipa mukamlar başlaýylanyny görýän bir agyr sazlaryň biri, ol köne sazlaryň ustadlamyň bir zähmetini, mehrini siňdiren sazlar. Ine şu sazyň içinde bir her sazyň bir ödüniň düdülýän çekim bolýardy. Şu sazda dutary näýerlik derejede çeksen, Bu saz çaljak bolan çekuwy çekimli. Çekimli çekuvda çalmaly. Yani beýleki mukamlaram bar, yani Göktepe mukamy diýdi, Goňurbaş mukamy, bu erkeklik mukamy, aýralyk aýralyk mukamy, onuň şadyl mukam diýip gidýär. Iň soňunda da şu mukamlar baş bilen jemlesen. Onu öwel halipa şu mukamlar wastadyny bir ýerine ýetirip berdiňiz. Başysyny.
Öwet halipa sawol. Türkmen halkymynyň däp desturlaryny, Türkmen aýdym sağlymyny täzen dikelik beren Mähriban arkadamyza ul sag bolsun aýdyan. Mähriban hem gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Tutýan işlerini elmidam rowaşlyk gardyp edýär. Pärwan halipa ene bagşylyk ýoluna da ene mukamlar başlayan sada ene sary bagşynyň o sary eden aýdym diýip ene halipalara maýdypdyr. Sizem ýerine ýetirýäňiz ene şo dogrusyny bir sary aýdymynyň bir özüniň bir guruluş taýynyň bir näle aýdymlarda bir gelýän ýerime bir detallanmalyň haýtyna değişli. Şu mukamlar wasatynyň bir näme aýdym aýtmak üçin ustatlanmadan diýe ilkin bir sadyny öwrenmeli. Sadyny öwrenmek bilen näme bagşylanma sadyny öwrenýär, onuň aýdymy öwrenýär. Şu mukamlar wasatynyň bir aýdymda alınýan bir bölekleri bar. Şolar dogrusyny bir gurrunmy dowam etýär. Huwa Rahman Tawal elbette näme şu mukamlar diýilende ýagny öwet sadan namydan birleşikde mukamlar başlayan sadan bir näçe mukamlar boluşýar şoňa jemleýiji pursatlaryny näme sadanna 5 turstur saat salyp bir eliň ýola düşmek. Her aýdyma bir şirwan perdelerde özüniň gazyp şo derejä barylmagy halipalardan gelýän näme diýen nusga bol. Mukamlar başlaýylana sadan özüne näme zarin perdeler şeýle bir bagşylardan gaty ulu talap edýär. Ulu joşguny bir näçe aýdymlar ýetirip hatda sagytlap aýdym-aýdymdan soňam şu sarydan aýdyma çemeleşden men ýalňyş bolmaýam kadýa bagy şu derejä barmalla. Pes aýdymlardan baryp toý märeke bolsun ýa konsertler bolsun ahyrky aýdymlarda joşgunyň şu dipginiň şoňa baryna çemeleşende şol sadam aýdymam ýerine düşýär. Elbetde ilkinji ýerine ýetirilşem ýa sary bagşy diýil ýani men edil sary bagşymyň bir ata-baba gelýän ýollary halipalardan miras galan öz ýadygyny şekilli görnüşini görmek azajyk fursatam bolsa maňa nesip etdi. Onuň elbetde näme sary bagşy diýilen şu aýdymlar ilkinji ýerine ýetirilenýär. Fesfeletlik, şirwanlar, zarin perdeler, umumyň bir gaty uly dim alyş pursatlaryny şol aýdymda bagşylan hemmedem aýdýan bagşylar bilýändiler gaty uly joşgynyň talap bärligi bir talap edýär senden. Elbetde şu sarydan aýdymam ne biziň hemmämiziň bilişimiz ýaly halkymyz, ilimiz, günümiz elbetde Türkmenistanyň halk artiýasy sahagan hükmaniyatlymaly. Sebäbi bize miras galan aýdymlarda sary bagşy aňyrda ilki göz başynyň şol aýdymlaryň sahalar, mukamlar baş bolup çalynan bolsa aýdymdan sary bagşy ýerine ýetiren bolsa halifamy. Onu eýen bize miras galan sahagan ýazgylary bar. Elbetde saha aýdym ýerine ýetirişine onu bize hemmäm bilýär. Sebäbi asyl nusgasyny şolardan biz öwrenip onun näme bäri füýşberdi oradyl halipaň aýdysy, ýani halipaň aýdysy ahal ýolunyň ustatlarynyň şunkun mukamlar, sağlar, şolar aýdymlary bir miras bolup şunkuny kämil derejede gahrman gadam saýatyny halkymyza iýligimizde günümizde dowam etden halipa şärt bolup ýetirilip gelýär. Elbetde bizem näme şu sarydan aýdymy saha aýdys ugrundan ahal ýolunyň ýani siziň aýdyşyňyz ýaly mukamlar saatlarymyz bir näçe böleklerden ibaret bolsa-da ustatlarymyz şonu bir näçe bir böleginiň bir uwadan ýerinden ýa bir iki bölegini ulanyp şolardan aha saatyň içinden alynan aýdymlar da şolar. Onuň şolam näme umumyň saatynyň öz has iňçe has uzaklykdan kän öwrümler, tilsimler ulanýan bolsa aýdymam şol ajaýyp saatyň bir böleginiň edilýän aýdymlar diýip aýdýar. Elbette bizim şu sarydan aýdym başardymdan bir näçe ýyllar bäri toý bayramlarda, konsertlerde ýerine ýetirýär. Elbette bizim dinleýänimiz saha aýdys nusgasyny, sebäbi onu şu döwürmden bagşylan hemmesem şeýler hakka diýänler, sebäbi şol usatly saha ýazgylary bizde galan. Nu meni halipa öz şu hasam saalaryny üstürüp sarydan mukamlar başlany bilýänler ýazgylarym toý bayramlar, konsertlerde hasam saalaryny üstürüp meni halipaňa bir öz ýerine ýetirişi bar. Oradyl halipa şeýdem näme halipa şähertlik bol bilen arkadamyň saýatyna şunu ýaly ajaýyp watanymyzda toý bayramlarda ýerine ýetirilýän şirwan bagşydan sadadan gaty uly talap edilýän aýdym salar. Elbetde Rahman bagşydan sadanydan gaty usatlygy bir joşguny talap edýän sadam aýdymam. Men şu bir sözden aýdymda şu gaty joşguny talap edýän hem sazy hem aýdymy. Pärwan halipa ene sözümiz gowru bolmady ýani ene mukamlar wasatyna ene saryya diýip o şoň bir aýdymyna bir ýerine ýetirip berdi. Hezir näme maňa sadanlarga bir kömek etsem mümkin bolmagyny ýerine ýetirip beräýin. Bol. Pärwan halipa sawol gurrunmadan dowam etsek.
Allah benim için bağlı olup kalma vada. Doluna var halam şervat hariye. Bu yerlerde çok beklenen ölmüyor. Doluna benim mekan hariye. Vay tezin geçen ömrüm yakın kulondun. Aşıktım gündüzdü 7 yıl boyunca. Yarın gel olsun. Ya iki benim ıgrarımın bir olsun ey. Bunun yolun ehli kıymalı faniye. Faniye. Herkesin lazımda yapar Abul Yar Gülşen Yegelet işte bunlar anladın beni Mutlu ol benimle kal O doğrudan näme Rahman şuňaly biziň bir ata-baba gelýän mukamlanma, sazlanma, onu diýem asyrlar çalyşyp şu günkuny arkadaly watanymyzda kämil derejede gelen sungatymyzy halipa şäherlik ýolumyz bilen elbetde bilim berýän sungat ojoklarymyzdan başlap şunu dünýä derejesinde diýsegem şu aýdym sazlary şäherliklere geçirilip rahmet çekilip gelýär ajaýyp watanymyzda ýurdumyzda. Elbetde näme Fariýa dilen aýdymyň ýa-ni sazynyň ajaýyplygyny, çylşyrymlygyny aýtdyk. Aýdymynyň şuňaly bir joşkun talap edýänligi. Elbetde şu halk destanlarymyz bar, ýadyňyzda bol. Elbetde Gahrymarka damy näme şu türkmen halk aýdym sazlanmada
yüzlenmek, millilik, kamillik bolşaly halk destanymyzda yüzlenmeli mehmanlyk adamyň medeniyet sowatly işgalerini duşan pursatlaryny men ýadymdy. Halk destanymyzda mene bir näçe destanymyzda Görol Şah destanymyz, Şahenem garip Leyli Mecnun. Ene elbetde şu sar edin aýdymam Şahenem garip destanyndan. Elbetde bu näme illeşmedi bilýänler bir Türkmeni we telemin, ama telel müsbilen aýdyşyk görnedi şunu aýdyşyk aýdymy. Elbetde biziň ýerine ýetirýän halipalardan gelýäni Şahenemiň aýdýan sözüni şu wagt biziň bagşylyk olmagy aýdylýar. İtaatı şu qıyydın Şahenemiň ho garyba aýdýany, onu da ýa aýdym özünün bellidir. 7 ýyl 7 gün dilen günni belli bir ýere dolanyp gelmek wadasy şu aýdymyň asyl manysy şol. Tarih sözüniň özü şol Uğur dolanmak, hova gelmek pursatyna şu belli bir dolany uğur menden bek dolany uğurny ähti peýman edilýär da wada bersilýär. Elbetde o döwrüň her döwrüň kynçylygy bolşýar, tarih bolşýar. Şu belli bir pursatda halipalarymyz ýa halk destanlar okusaňam belli bir ýerde 7 ýyl 7 gün ýylynda şu ýerde duşmak hova wadalaşylýar da. Elbetde şonu aýdylsa men gydysym ýa Şahenemiň sözüni bizädir bagşylyk ýolmada aýdýar. Elbetde Rahman bir näçe ýyllar bäri şu aýdyşyk aýdymdygyny bilenmezden bäri şo onuň biziň esas ýerine ýetirýärmä dutar bagşylyk ýoluna Şahenemiň sözü ýerine ýetirilir. Elbetde muny bir näçe ýyl munyň şu aýdyşykdan bilenmezden soň kitapdan oglanyň aýdýan sözüni alyp ene Türkmenistan atgan artisti Terpay toporuna zähmet çekýän meňli bilen ýerine ýetirmek şonu dutargajakda milli halky ýolla hem de Türkmenistan halk artistleri beýnazar bilen Türkmen toy bayramlarymyzda şunu aýdyşyk ýerine toýlarda ýerine ýetirmede adamlar şeýle gowy kabul edýär. Sebäbi bu sadyna, girim çykymyna, bir owodonlygyna, jogapkärçiligine, joşkunlygyna hemmeden jemlenýär şol aýdym sadymyzda. Elbetde şu aýdylan ýerine bir joşkundan ýerine ýetirende dinleýijileri bipark goýanak. Sebäbi sary aýdymyň aýdyşyklaryny bilýänem kändir, ýöne bilmeýän dinleýijilerimizden bar. Şolara da bir halipalardan gelýän ýoluň ene şolar ýaly gepleşiň üstülen, toý bayramlaryň üstülen ýerine ýetilýär. Elbetde bu zatlar arkadamyzyň biziň milli sungatymyzda gadymy gelýän ata-baba halipa şäherlik gorlamyda ýa asyrlardan asyra geçip gelýän türkmen sungatymyzyň onu da bagşadanlyk, bagşylyk ýolumyzda goýulýan sarpany şol gün biz ajaýyp döwrümizde duýýar. Elbetde Rahman şolar ýaly bir gadymy müdümi milli sungatymyz hakynda gurrun edilenine biz bilýär arkadamyz biziň halkymyza bizi bütün Türkmen halkymyza halipalarymyza sunod işgärlerimizde beren bir näçe ajaýyp döredip ýazyp beren kitaplar, şaher paýlar bar da peşkeş eden. Elbetde ýurdumyzyň dürli ulgamyna da degişli kitaplar bolşýar bir medeniýet sunod işgär bolamyň. Hasam öz ugrumyz boýunça aýdymyz ýa Türkmen medeniýet diýip ajaýyp kitaby ýyly döwlet gerer borzatly bir umuman ata-baba gelýän ustadlarymyz sadanly bolsun bagşyp şolary hemme ömür dörejili şu kitapda ýerleşdirip bilmek üçin olum diňe bir türkmen diline däl bir näçe dillere terjime edilenlerine biz bilýär. Şu zatlaryň hemmesi näme biziň özümizde ösüp gelen ýaş nesillerimize umuman türkmen halkymyza berilen peşkeş şu kitabyň birinji sahypasyny açandan biziň ýa asyrlar çalyşan ustad halipamyz Amanyl Gönübek halipadan gaýdyp şu ilkinji kitap açandan ufatlanmadan gele şu taýda sar bagşamlar purlaga da mallaga bagşladan hatda bir öz bir gargy dil tilli tüýdük ufatlanmadan hemme ömrüni sunugda bagşlan bagşylyk ufat ýollaryna bagşlan bagşladan hemme jemlenip şolaň ömür dörejiligi geçen ýollary türkmen mukamyr aýdym zalamya öwedem öz sözüne dogry belläp geçdi. Şu zatlar näme biziň ilm adamy türkmen halkymyza ýol ýörelgi. Biziň özümizde de bilim berilýän medeniýet sunat ojaklaryna da hemme halkymyza berilen peşkeş. Elbetde şu ajaýyp gepleşiň üstüle şular ýaly biziň halkymyza, watanymyza öz gadymy müdümi sungatymyzy öwrenmäne şular ajaýyp kitaby biziň halkymyza peşkeş berýär. Gahrman, mehmar gadamy köp sagorny aýdýar. Mundan meýlegim näme şular ýaly mukamlamyz, aýdymlamyz, halk aýdym saatlamyzyň bir gelecekde de halkymyza öz ilmide günümizde ýaş nesillerimize şulaň taryhy billigimizden ýerlerde halipalardan umman şulurda iş alyp barýan saçynaslamyzdan gelecekde billigimizden öwrenip halkymyza ýetirer diýip umyd edýär. Şular ýaly ajaýyp türkmen gadymy sungatymyza giň golaçyp berip täzeden halkymyza gaýdyp beren gahrman adam ömrü okman jan sag boldun. Biziň başardymyzdan oňordymyzdan şuňaly bagşylyk ýolumyzdan billigimizden aýdym salamyz halkymyza ilmide günümizde
halife şähertlik golumyz özümizden şähertlemede geçirip halkymyza, watanymyza, kymar adamyza hyzmat etjegimiz fırsatdan andyrýar. Bahriman arkadamyz jan sag bolsun, bilet baş aman bolsun. Kahraman arkadaşımızın daşına ceviz bolup, diňe türkmen halkymyz, ýylymyz, günümüz ussatlan bilen görjegimiz, eşitjegimiz elmedama toýdan bolsun bahriman ýyleşdi. Sağ olun. Ine halipalar beren gurrunluğunuz üçün sağ olun. Ine şu gepleşiň üstü bilen arkada prezidentimizin bize açıp beren mümkinçiliklerinin peýdalanyp bene mukamlar dogrusyny şu mukamlaryň içinde gelýän aýdymlar dogrusyny şu gepleşigi taýýarladyk. Gepleşiň içinde de biziň özümizde nusxa bolup duran bize peşkeş beren arkada prezidentimizin kitaplary we ýyly döwletgeler bolsa parahatçylyk taýy, dostsogurlyk taýy, türkmen medeniýeti şu kitaplardan bize nusxalap şol ruhlanyp şu gepleşikler taýýarlar. Şu gepleşiň maksady täze ýaş aýdym öwrenjek saat yetkinjeklerimiz bar. Şolara şu mukamlaryň bir dogry çalynmagy, şu aýdylýan aýdymlarynyň bir saadanyň bir sözüniň dogry aýdylmagyny gazanmak isleýär. Şonuň içinde de ine biziň arkadaky prezidentimizin eglan eden Altyn Asr wähitleşiginiň çäklerini ýaňlanýarym telewähitleşigi, merjen näneler telewähitleşiginde de şu ýaşlamyz aýdýar şolaň bir sözlerini kämil tunuwada öwrenmeklik üçin bizim şu halipalar bilen şu gepleşigimizi taýýarladyk. Arkada prezidentimizin jany sag, ömür uzak bolsun. Bede watly ýurdumyzyň ösüşini, parahatçylyk taýy, mydama ýaňlanyp bir dostsogurlyk, dünýä bir türkmen ýurdumyzy tanatmaklykda, türkmen medeniýetimizi dünýä tanatmakda edýän ihlas üçin arkada prezidentimiz sag bolsun aýdýar. Näme toýlarymyzy goşa-goşa döngelden parahatçylyk taýy ýaňlanyp, sagalan gülküsi bilen mydama toýlarda duşmak nesip etsin. Hoş sag bolun.